Hemmeňize salam. Bugün abzorda iň bir universal maşynyň biri UAZ 469. Bizim dilimizde Prost 69. Universal maşin diýeniň sebäbi maşin hiç ýyl batanok bilýäňiz. Başda bu maşin çıkarılanna 1972-nji ýylda çıkarılanna wayennalar üçin çıkarylýar. Ine şu wayennalar isleýän zady näme? Maksimum arzan bolmaly. Lüboy soldat oňurup bilmeli i lüboy ýerden geçmeli. Bu maşynyň geçişçiligi gaty ýokary derejede. Maşynyň klasam ulu geçişçilikli dikde lüboy ýerden geçýär. Şu maşin we Niva. Ýöne bu maşin imini wayennalar üçin edilendir. Soňra abyçna adamlara ulanmana berilir. 1972-nji ýyldan 2011-nji ýyl aralygyna çıkarlanlar. 2011-nji ýyldan soňam çykýa ýöne UAZ Hunter dikýär, Hunter. Uçaska goýlar datlar sürýärler, hemme ýerde bar, bilýän aýlanyp berýär. Ana şolar arkasyna Hunter, olar ikilik motor, usilinli, opşam karşıňal gelýär. Bular 2,5-lik prostoy motor gelýärdi. Bulan ýöne usilinlisi amma, edil bulan usilinlisi bar. 110 kat güýçli, ýani usilinlisi. Bu nemiz bilen abyçna prostoy motor 70 ýaşatyň güýji 0-dan 100-e çenini 30 sekundda çykýar. Bedelem 30 sekundda. 30 sekundda çykýar diýip gülmeler sebäbi asly bu maşin çıkarılanna ýankalyk erwet ýollardan, palçykdan, gumdan, çägeden geçerýär çıkarılan. Hemen maksimum arzan edilen araşa wayennalar üçin imini şu maşynyň çıkarılmasynyň ýatyrylanyň sebäbi 2010-njy ýylda Russiýanyň ýanky Minabaronasy ne goranmak ministri zakaz edýär zavoddan. Herek şunu zakaz edýär, şo 5000 sanyň zakaz edýär, ondan soň bolly aljak gelýär. Şo sebäpden hem çıkarılmasyny goýýarlar. Atak bu maşyny edil grajdanski alyp sürýän gaty az Nivany alýarlar. Sebäbi berde udobstvo gaty pesrak da Niva has udobny ýöne 1000 ýol geçişçilik has gow Nivadan. Sebäbi beýik de Niva da gow geçýär, mesele ýok bilýäňiz da. Gara da çykýar, depel gara çykarýarlar, bunan çykarýarlar, onan çykarýarlar. Ýöne Niva boly savremenni, bu bolsa boly SSR ýatlatýar. Ýaş oglanlar üçin PUBG-dakydyr bu. PUBG-daky 69 bar ana şu otaýda ýaşar eki bu ýöne ak bular ýaşlykda gedil PUBG-daky bolýar. Üstü 1 şolong edil şuňalyk eýlek kabinasy hem bolýar, demirden hem bolýar, üstü şuňalyk 1 hem bolýar. Şuň bitew hem gelýär, demirde aýrylýan hem gelýär. Bu da aýrylýanlar isteseň üstüne atjaň tomysa aýlanyp berýän şäher içinde. Maşynyň daşwydy Amerikan jeepler nemeňde wayenna jeepler bar ha. Şu ýerde suratny oýan şolary meňde. Başda bundan öň ýöne UAZ 69 madyr. Oň suratyny goýjak 48-nji ýylda çıkarylyp başlaýar. O da ýanky uruş wagty SSR Amerika kömek edýär. Lend-Lease diýilýär bilen Amerika kömek etdi, soň uruş dinlenýän soň ýyzmarly. Lend-Lease dara karoçy. Taryha gowy düşünýänler bilýär. Şo kömek edende şonu gelen jeepler var Prostinki. SSR'ın başda şoňaly isleýärdi, özler öwrenýärler, primerna şo meňde edip başda 69 çykarýar, soň şeýdip soň bular çykyp başlanýar. Ýöne şolaň asnowasy şol birdat. UAZ 469 ana şu ofisialny adyşyň, eýleki UAZ ýöne 69-ňam asly opşy düýü şol birdat, maksadam şol birdat, şo wayennalar üçin. Bu maşynymyz biziň UAZ 469 restyling diýik. Janda 2010-njy ýyl restyling bolany, şuňalyk bolýar. Restyling ütken zady ýoklay. 72-nji ýyldan 2011-e çenini şol birdat çykdy. Kuzlar şol birdat bilen ok farajyklar, çaly ütken bolsa öňüniň bir açyklaryny ütken bolsa, awtowazyň kydary ütkeşik maşyn çykaryp bilen oklar bilýäňiz. Bu maşynymyz biziň şu wagt ideal ýagdaýdadyr. Polny geçilen hiç ýyl absolutny çykdy jok. Maşyny bir dost oglanyň biri öz üçin taýynady. Serediň muny ýanyp duranlar hemme zady zawad goý. Täzece gowdatlar goýulan nämesi çalşmalar bolsa çalşdyryp teredilli häzir sürben börer. Maşyny diňe peçwa gulluk edenler gow düşünýärler baga soldaty giräme gülü. Kansalar ýok bäle da peçwa bolar diňe peç üşeme boldy. Tomusda nämesi şo netdiýärler. Şo berde de şol serediň içine maksimum prostoy görýäňmi diňe? Rama, rul, gaz, tormoz,
muftu var. Bolu başka hiç sat yok. Peci yönü govu işleye, kateret govu işleye peci. Gaynacağı için saun ediyor. Hemen polnu privat'tır. Esas zat şun polnu privat bolma oy. Polnu privat'ın sebebem yankı hiç yerde batmaz yani. Esas döwürde öň bilýägi da o näil tokoylyň içi zat Russiýanyň öz Russiýada kapýaryny bilýändir. Gaty uly territoriýasy bar. Hemmerine yol yok, absolutno yol ýan zat. Wapşe yok, asly yol çekilmeden motak. Ýöne şu taýam granitsa, şu taýam goram boly. Şungal maşinlarda barlýar şoňa. BTR zat bar, elbetde eýleki waýany tehnikalarym ýöne olar kaby has kymmat da, bular has arzan. Onuň soldatlary münwer we patrol dip urodanlar gowda. Bulan polnu privadu goşulýandyr. Soň goşýan, atak diňe öýde işleýär. 4 skor mehanika elýändir bu. Otlak korkadyn. Ýene bir zat, 2 tan bağı vardyr. 2 bakly. Nirik diýsen git bolýar. Seredin açylşyny hemme priborlar işleýär. Otlan şunu seredin. Açar açacağız. Gördün mü? Bu maşinin gater ve sanadı olmadan manyalığı seret bolmaýar, o içine seredin oglanlar. Yeke gum yok, gatar atsa. Ýöne bir duran maşin hiç şer sürlenok. Heva açyk şol. Şöyle dağda diňjalmana gidenlerine sürýärler bu maşiny. Indi esas zat kapot. Kapotyň açylşyna serdim Mercedes'in kali. Mercedes banan abzor edemde. Şoňam kapot şungal açylýanlar. Beýle açylmasynyň sebäbi gönüşü erk minniň oňardyň reska tapır. Berde karburator gelýär. Patsosludur. Karburator, patsos, o sözleri patsanlaryň tak düşünýär. Menem daja karburatorly maşin sürüp görmedim. Yani öz ulanan maşinam içinde karburator yoktu. Birinci türen maşinam. Onwaş özümü alıp liçne öz adıma özüm alıp türen maşinam onwaş. O da daja injektor da. Karburator sürönler barmy? Şuwa sürüp görenler barmy? Bu maşinde karburatorun bolonyň sebäbi döwrene gön simlerle tapır alyň sattın, sürdün gittin. Karburator sürýänler şu adam bilýänler, injektor biraz kaprizny bolýardy bularda. Şoň üçin karburator edýärler. Reska tapır elle oňup bolýardy. Weliň zapçastan bolýardy, şoňa barasty. Derele goýýar, otlaýar, sürýär gitýär. Berdi kälmik motor, 70 ýaş atyn güýji. Nolun ýüzeçenäm ýa aýtdym 30 sekund dip. Bu maşynyň o zatlar esasy eller o. Bulan esasady ýanky remonty aňsat hemmerden geçmeligi. Gatkan like kommentariýa ýazsaňyz. Depen öğrenelim. Nerede? Şongal depelere gideriz biz. Şongal depelere gideriz. 369'da geç gidiyor. Kaçken like komentari alsa size kızıklı olsa basın aşağı. Geçen yerde Ford alıp gidemde garda ekitme gumda ekitti yanızda. Guma tomsu düşük geliyor hoca. Sonra guma ekideli. 69'a ekideli. Başka da maşinleri. Ondan sonra runları ekideriz. Şongal çaygeliklarda sürmek için. Yönü bilen etmeli. Bu maşinde satın alıp ondan sonra ekitlemeli. Ağırda ağdarsak düğde buradan etsek. Kalk bir yetine tölep vermeli. Sonuçta gatık Allah'a komentari alsak. Bir dakika şöyle. İslam maşini diyor. Gatı gımmat maşini olmasın işte tölepler diyelim. Rizam şun gali. Maksimum prastoy salon. Hoppa. Bilmiyorum ansattel. Beyik. Ana. Обычно сиденье простой. Diyor простой tiklen sиденье bambaşa demirin üstüne oturmasın nefetlerine. Yönü giyin normal. Haydi. Dardel. Airbag yok. Ne airbag var diye prikol sonrası olan airbag yoktur berde. Uyudunları men var o yönü. Uyudunları men var görenler mi? Rmen var. Uyudunlar kam da oturuyor yani. Hopsuzluk rmeni var yönü. Indi näme sürüp görelin maşyny? Ýa aýtdym 2011-nji ýyla çykaryldy diýip. Bu maşyn 2010-da, bu da soňky modelleriň biri. Mundan soň Hunter çykanlar. Hunter'ym polisiýa işgärlerine paýlandy bilýärmi? Bizde de var, Russiýadakylar wapşe kän görýänler, wapşe kän aňarda bobik diýerler oňa. Olar bir gördüňiz bobiga mindirdilermi? Bagajyny açmak üçin olanlar bu zatlaryny galdyrmar, onu galdyryp oturjakka. Kiçirak bagaj bardyr içinden görkezýär. Ana, şungal bagaj. Bagajyň arasacadyr, bärde 3 köşk zat ýok. Maksimum prostoy. Indi maşyn sürüp görelim.
Otlan şunu öğrenme. Şu karbüratörün ladı var. İrden şu patsos çekiliyor. Otlandı. Şunu şey çekilyendir. Yani berde çekmek gerekiyor. Soğuk dursa ladı eder. Gaz yança çek koyuluyor. Birinci edek 69 sürk görüyen. Yürüyüş o mu? Skor geçişi ol käbir 7-nji 6-njy bolar. Ondan gowy. Ondan mı yani? Şeyle yengil şeyle yumşak geçýär. Bu maşina var ha aýdana yüreğini berip taýlandan maşin bu. Öyle üçün. Arada şu maşini $8.000 soradylar. $8.000 verilmedi. Girşem ama. Rula şu at yegilecek, şu mayzalyatsa yok. Ama kansener şudur. Şunu atacağım, kansener olyarsan. Yapalı. Şu mayzalyatsa pis, sebäbem üstü birden tutuyor ona. Bolan elektra üstü demirlisi, oňana şu mayzalyatsa bolmayan bundan gowy. Maşinlara maksimum neudobny. Tormuz gowy ona pawrotny. Ýerde tamam. Ana bir minusu şu maşinanyň rulu. Onu da biz rul ağır değil bu maşinlara. Biz uca gatısla bolluk. Hidravlika rulluca maşin sürenler. Şun daştan yürüyüşün görkadayın ne mensede? Hanonda basıp görelim. Skor geçsin gatı ordum o. Käbir Opel sürýär, men şu at mekanik Opel. Şoşun gal geçen nokta. Aha dıladı. Hermetli alo yürüyüş o. Basyan golun dızapçık giden ol ya. Özünü öğrenme sor kovu. Şu wat bizim bazarımızda bu maşinin bakası her hilek gatı ütke bakalar sebebi gatı kovu mıngalık sastayaniyada ba mena bilemok. Kalanam gözlep görmel bam kamıngal. Mena yönü badır üyüdü fikir edemok. Edil zavoddan çıkılşa saklan yok mu kaydı fikir edeceğim. Gatı könöler ba olma akmal. Ardan kovu dinanları olur amalıp este pul çıkarmalı. Olyanıza bastana ödeyecek o zaman. Yönü bu maşin işine yarayan olsa son edenine değil ya. Bu maşin kuytun dağlaklar gatı uğrayan ekeni. Sebebi şu maşinle ol ayrıbaba dağda başta yarsına çenni. Şunga 69'da galyan ekenler. Ona dinozavrlan ayağı izler var. Opşam turistler dağlar aylayalar şu tayda. Polnu şunga 69'da aylayan ekenler. Ana şu tayı şun için bal edeceğim bu maşina. Bu maşinin gatıcılığını saklaptırlar o. Bu maşinin fanatlar var. Kabidin ağdağlamızın içinde. Neçe like alacak, neçe prosmotor alacak onu bilemok. Yöne palibon badır fanatları, kovart görenler badır. Yadın bağ olsa son gallar komentariyada. Indi şu yerde in esasat bu maşin bakası neçe deyip. Yaňam aýtdym bizim bazarymyzda bu maşinaň bakar. Gat ütke. Her hile var. Edil bu maşin men eýesi näçe bersen bilemok. Men aşakda WhatsApp nomerim var. Türkmenistan nomerim var. Jaň edin kime gazakly bolsa men sorap bereýin. Indi şuňa alap zor olanlar biraz taryh tapam ýatladyk. Bu maşin sebäbi esasy taryhyny bilmeli bu maşinlarda bilmek üçin. Bilýän zatlam aýdyp berdim. Bilmeýän zatlam siz ýazdyň, aýtmaz zatlam siz ýazdyň komentariyada. Kim nähil maşina alasy gelip ber. Onan ýazdyň komentariyada gatgylykly. Belki şuňa 69 alıp vastana ödedesiniz gelendi. Belki şunu alasınız geledi bilemok. Lexus alasınız gelýär. Kim Camry alasy gelýär. Her kim öz isleýän maşina şer biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan rast bolar.